Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Kırgızstanyň Bişkek şäherinde bolup geçýän syýasy wakalary başlamakçy. Bilşimiz ýaly geçen ýekşenbe güni Kırgızstanyň parlament saýlawlary geçirildi. Şol saýlawlara 16 sany syýasy partiýa gatnaşdy. Şolaryň üçüsi parlamentde işlemek üçin yeterli ses gazandy diýip eglan edildi. Şol üç partiýanyň ikisi şu günkü hökümet başynda oturan adamlara degişli ýaşalar gollayan partiýalar bolupdy. Bu netije bilen halk arazylaşmady. Birinji gün öýlen halk köçelere çykyp miting edip başlady Bişkekde. Soň akşam giýje millet sany köpelip polis bilen garşylyklaryň hereketlere geçip halk ondan şol hökümetiň we parlamentiň bilelikde oturýan döwlet binasy ýanky olan Aktam diýip adlandyrýar, şonu basyp aldylar we onuň içinde beýdürgünçilik edip bir topar kabinetleri otladylar. Onuň içinde ofisler dahy degişli tehnikalary döwdiler, ýykdylar, ýumurdylar, kagazlar dargatdylar. Gara şular ýaly köpçülik bilen beýdürgünçilikde bolup geçdi. Ertesi güni, ikinci güni ýene de miting dowam etdi. Şol ýerde koordinasiýon sowet öredil. Halkyň öz içinden şol geçilen saýlawlar bilen narazylyk bildiren partiýalar gatnaşmagyny ýene de bir koordinasiýon sowet öredildi. Ýöne häzirlikçe şol sowet öz güýjüne girip bilenok. Ýene de daşgary, bulardan daşgaryna şol türmede oturan syýasy benniler bar ýa, öňkü parlamentiň öňkü deputatlary ýa Kırgızstanyň öňkü premier ministri ýa-da öňkü prezidenti ýanky Almazbek Atambaýew bilen hemmejigini şol ýanky mitingde gatnaşarlar, adamlar gelip boşatdylar. Düýün 3-nji gün Kırgızstanyň territoriýasynda dürli ýerlerde beýdürgünçilikler başlandy. Adamlar ýanky edenetdilige, basyp almaklygy, talançylyga ýüzürdiler. Döwlet ofislerini, karhanalary, biznes strukturalaryny, ol ýanky altyn gazylyp almaýan känleri, garaz bir topar ýerde şol basyp alyp ofisler şol ýerden bar bolan material, madda material gymmatlyklary alyp paýlaşyp başladylar. Bu zatlaryň maradiýorlaryň öňüni almak üçin halk durjynasy öz-özünden emele gelip polisler bilen bilelikde düýün Kırgızstanyň şäherlerini kontrolly öz astyna aldylar. Bugün şol düýünkisi ýagdaýa görä biraz ganymadrak diýip dünýä medeniýet habar beriş serişleri aýdypdy. Ýöne syýasy krizis entägim çözülene parlamentiň spikeri Ýanky Ýolbaşy wezipesinden çekilýänligini aýtdy. Ýene de hökümet baş tutany premier minister olam iş başynyň gidiýärligini aýtdy. Bir entek şol özüň iş başynyň gidiýärligini aýtmadyk döwletiň prezidenti onuň garşysyna parlamentde deputatlar ýygnanyp impeachment elan edip oturdy. Biz üçin ýa biziň jemgyýetimiz üçin ýa Türkmenistan üçin näme görelli bolup biler. Birinji aýdylmaly Kırgızstanyň öňkü Sowet respublikalarynyň biri ýöne bizden türkmenlerden ýa Türkmenistanyň tapawutlykda ol halkyň ilim bilim derejesi bizinkiden kän ýokarda durany sebäp Kırgızstanyň ýaşlary Sowet zamanyny Moskwanyň, Leningradyň, Kiýewiň, ýene de Minskiň başga döwletleriň paýtagtyny köpçülik bilen okap öz ýurduna gelip ilmi derejesi ýa ilmi potensialy bizinkiden has ýokarda duran döwlet. Orta Aziýada da demokratik ösen döwlet diýip, demokratiýaň ösen ýeri diýip aýtsa boljak. O taýdan aýdyşymyz ýaly 16 dan partiýa arkaýyn saýlawa gatnaşyp otdy. Halkyň söz azatlygy bar, alternativ gazetler, jurnallar bar, telewizioniýa bardy, bilemok şuň bar. Ýok, muzula bardy.
Ondan Kırgızlarda däp bolşy ýalany üç gezek rewolýusiýa etdiler. Öz içinde öz prezidentlerini göwnü ýaramadan aýyrdylar, täzesini goýdular, hökümeti çalşypdylar. Ýöne şonda da burada bir kemçilik bar. Ýurtda iýmisalalyk ýok. Şol taýlap alynan ýol uzaga gidenak. Her gelen täze administrasiýa, täze gelen prezident öz kada kanuny bilen, öz kowumdaşlary bilen, ýurtdaşlary bilen häkimeti dolandyrýarlar döwleti häkimeti eline alanyň ondan beýlik tarap bulardan närazy bolýar. Bizde meselem Türkmenistany 5 vilayet bar bolsa, o 5 tane dörli tipdäki aýdaýly ýa-ni milletimizin dörli görnüşdäki şiwedäki gürleýän ýa başçyrak araýşly ekrançylygy bar, käbir ýerde olum ýok, bir ýerde deňiz bar, beýlekde derýa bar, üçünji ýerde takyr ýa çöl. Abi şeýlerek bölünýär ýaramada geografik taýdanam bizde. Kırgızstan diňe iki tarapa bölünýär. Biri Demirgazyk, biri Ünnogor. Bolly o taýda başga bölünşik ýok. Bir gezek prezident Demirgazykdan saýlansa, öz tarapdarlaryny, öz ýurtdaşlaryny getirip döwlet wezipelerini oturdýar. Soň muny agdarýarlar, soň gün ortadan gelse, gün ortadan gelen öz tarapdarlaryny ähli wezipe goýýar. Soň Demirgazykla gelip närazy bolup muny agdarýarlar. Garaz eneşi 30 ýylda iki tarap. Ýöňşuler ortada duran bir adamy saýlamaga şularda akylym bolmady, okuýbam bolmady, islegem bolmady diýsek boljak. 30 ýyllap şu zat görünüp durdy, hem akylly adam gözümin. Şurada bir ortak duran adam gerek, eger prezident strukturasy saklanyp galjak bolsa. İki tarapa da bütün döwlete bir dogurluk nazar göz bilen seredýän adam goýmalylar. Ýok, hökman bir tarapyň adamsyny belleýärler. Ine şeýdip, ondan bular şol Demirgazyň tarapynyň arkasyna Russiýa Federasiýasy gollaýar, Gülnogoryň arkasyna meselem Hytaý Respublikasy bar diýip bolar, o taýy goýrak. Şoňmy? Ondan her kişi özümizden bolsun niýede, it bolsa da özümizden bolsun niýe düşünje bar türkmenne. Ne Kırgızlarda da şular ýaly oyun oýnalyp, ne iki arada da ejer çekýän, kan dökýän halk bolupdyr. Bizde mesele ondan merwet boljak 5 bölünşik bardy. 5 vilayet. Indi gördüňiz, Kırgızlarda şol düýpli siyasi reforma geçirilmänligi üçin şeýle boldy. Siyasi platforma SSR ýykylandan soň diňe ýüzde çarşyrly üstünnäki Sovet Soýuzynyň simbolikasy aýryldy, aýdaýly partiýalaryň atlary çarşyrly başy ýöne adamlar gallar. Şol adamlar dürli öwüşgünde bu kompartiýa bolsa erti dem partiýanyň naçagyny tapdylar Türkmenistanyň edişleri ýaly. Dinin garşysyna durup sadakada gazan nepýale ine bir bugun eýam hana meçide gatnamasa da halkyň içinde eliniň eňine degirip otyrlar. Mekke'ye gidip geldiler yalandan. Ha? Ine Kırgızstanda da şu görünüp duran zatlar. Ýöne olar da şu zatlar yüz üstünde de yer üstünde görünüp dur. Bizde var hemmeci yer aslında, yorgan aslında, yeňseden edilýärdi, sahnan aňyrsyn. Onu halk görüp bilemek. Ondan yeňsedäki zady halk görmese, onun kim näme diýse, kimin anjagyny bilemek adam. Ine bizde müşlur ýaly ýagdaý dörer. Ine ştaýda deňeşdirmek üçin biziň alyp barýan işimiz. Meselem şu ýaşlar näme üçin biz öňe tutýar? Näme üçin şu ýaşlar döwleti, häkimeti, parlamenti şular gelip şular dolandyrmaly diýen sebebi ine şu täze nesil gelmese, köne neslin akyly bilen, köne neslin düşünjesi bilen biz Türkmenistany 20-nji asyryň derejesine çykaryp biljek gal watandaşlar. Gynansa mene problem ştaýda. Sebäp 2,5 nesli ılımsız goýdy ol haramdada ikisal hökümet ýa-da diktatorlar. Şoň üçin biz bil baglap biljegimiz ýurdun daşyna çykan, esasan şol ýurdun daşyna çykyp daşary ýurtlaryň, ýa-ni institut, universitetlerine ılym alan, bilim alan ýa şu firmalarda işläp tejribe toplan, ýurdun içine baranyny da soň iş berilmän öýüne hany biýalaş oturan adamlar, ýaşlarymyz ýa-da ine Türkmenistany öz etçegi işi etdirilmän hökümet tarapyndan basylyp
tutulup sonra öýünden oturan adamlar var, ya iş verilmeyen oturan adamlar var, ya özleri şol hökümet bilen işleşmejek bolup öýünden oturan adamlar bilen kän bilen. Şol harama gatylşmajak bolup öz kärini taşlap öýünden oturan adamlar var, ya kärini taşlap daýhançylyga başylanlar var. Gara her bir maşgalada tragediýasy var. Şu hökümet, şu diktatura derler. Ine biz şol baslygyp ýatan adamlary, şol baslygyp ýatan talantlary ýüze çykarmakçy. Şolary biz häkimeti, hökümeti, döwleti ynanmakçy bolýar. Bargaz ýaşlarynyň talaby şol, şuňkun hökümet, häkimet ýaşlardan düzülmeli diýär. Ýurduň içine hökmen lüstrasiýa geçirilmeli diýär. Biziň aýdýan lüstrasiýamyz indi olar geçirjek bolýar. Soňra olarda ýa KGB'ň arhiwi zady açylan kimdigi belli. Bizde olum ýokda. Hemme zat saklanan arasynda bolan bizden KGB'ň arhiwlaryny açmaly. Müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe adamlar türmelerde çüýredi öldürdiler olar. Şu zatlara dogry dürüst jogap berilmän biz bir adamym öňe gidip bilmeýäs. Ýene de diktatura bar. Tapawdy ýok. 10 edip çalıştagym, 20 edip çalıştagym struktura şol döwletde olan şo boljak bolsa. Onu biz hiç haçan halka bähbetli, millete, döwlete bähbetli hökümeti iş başına getirip bilmeýär. Şol sany parlamente. Parlamenta juw parlament ol 90-njy ýyllar Niýazyň juw parlamenti menen şondan näraýdyk geldi. Ýöne biz bir iýdili, düzgünli bir zat etjek bolsak, onu hemme zady bir düýpli üýtgetmeli. Siyasi reforma diýänimiziň hem sebäbi şol. Düýpli siyasi reforma geçirmeden ol kosmetik, ol bagyň gyrık çetin çyrtanyň bilen ol ösüp gidip darap ýaýrap ýatyrdy. Şoň üçin biz diktaturany kökü damary bilen ýok etmeli. Kırgızistanyň haky wakalary ine şo diýilýän zatlary ine diri gözli şaýat bolupdy. Goňşy döwletde Hudaýa şükür häzirlikçi. Görýäňizmi, hani eger şol taýýarlykly hökümet bolup barmasaň, wagtlaýyn bolsun, öňünden taýýarlykly bolup barmasaň, ýurduň içinde beýdüzgünçilikleriň, talaňçylygyň boljagyny görkezipdir. 30 ýyl demokratiýasy bar döwletde şu zatlar bolupdyr Kırgızstanyň. Bizde 30 ýyllap şu depesinden urulup saklanan halkymyz var. Bir gün bular azatlyga çykdy näme boljak? Şu zatlar barady. İki tarapyň oturup oýlanma gerek. Hem hökümet tarapynyň hem halk tarapynyň. Biz ganuny öküşlüge ýol bermejek bolmaly. Men şoň tarapdaýym. Şoň üçin aýdýan, öňünden şu ýerde biz wagtlaýyn hökümetli diýär, ýaşlardan, öňde barjylardan ýygnap hökümete getirýär. Şolaryň içinden kim parlamentde işlejek, şolary bilýär. Soňra şolar gatnaşarýar, ýurda bararýar, ýurtda işlerýär, bulara şert öwretmeli. Şolar bilen şeýdip ýetişip gelýän ýaş nesli täze düýpli demokratik şertde we döwletde ösürip ýetişmesek biziň nesilimiz o zatlar düzedörden gaty ýygy gal, adamlar onuň boyun almak gerek. Şoň üçin biziň hemme gelejegimiz, biziň elmedäki ýakty şam çyragymyz ol ýaşlar. Şolara biz şumal gorluw bermeli. Şolaryň ilmli bilimlisini biz döwlet işini çekmeli, hökümet işi, döwlet işi, parlament, ýer bir struktura. Ak ýürek bilen watan üçin men işlejek diýen adamlar biz getir bermeli, ýerli ýerde. Şaýsat biz ýeňer. Bolmasa şu nähil demokratiýany hatda guramazda da ine Kırgızstanyň situasiýasy ýa ssenariýasy biziň başymyzda elmedam şey edip durar. Ine men şonu aýdaýyn. Şoň üçin ýaşlaryň işlerine gatylşyň, soraşyň, maslahat berin, bilmeýän zadyňyzy soraşyň, olardan nädip etjek bolýar, olaryň pikirini bilin. Şeýdip biz birek bilen tanyşyp bilip aňyrlygyna gitmesek, Gurban Gulyny agdaryp ýerine başga bir ýer kimi getiremezdi? O döwlet üýtgejek. Sistemany üýtgetmeli biz watandaşlar. Sistemany üýtgetmek üçin döwletiň ähli puwdagyny täzeden gurnamaly bolýar. Ol ähli puwdagy görüň bakyn müňlerçe de 10 müňlerçe bilermen gerek, spesialist gerek. Olary biz nerden aldyk? Şoň üçin şu bir ýerden bir ilmli, bilimli ýaşygy tapsak şolary getirip, şol ýerlerde ornaşdyryp, işledip halkymyzyň, döwletimiziň, milletimiziň bähwidini şolary işledip bilsek,
Onu elbette biz hemmemiz den kalkar ve onu bir bağıtlı milletlerin biri var. Emma da solar etmesek, men bilýän sen diňlediň oturulýan zamanyny döwür göçdi. Indi gelin bilelikde bilip edelliýän zamany geldi. Kollektiv ya kollegial karar kabul edilýän zamany bu maha. Bir adamyň agdyna seredilen bilen hany näme bolýan 30 ýyl taryhymy görkezdi Türkmenistanda. Şoň üçin watandaşlar görün seredin Kırgızstanyň aky bolýan ýagdaýy, sonra özümizde yeterlik değerli netije çıkarmışlar. Sebäp son bizim öz işimizde, öz ýurdumyzda hökmen wajyp bol. Şu zatlary bilmek, şu zatlardan biraz çetde durmak, ya şu zatlaryň gaýtalanmadygyny gazanmak bizim hemmemiziň borçumuz. Oy, goňşy döwletde bolsam şol bolupdyr. Gynanýas elbetde şeýle bolup duran häkimetin, eýesi galanny ya döwletiň häkimi, hökümeti galanny. Ýöne bizim üçin bu ullukan azy sapak, şonu biz bilmeli. Gelecekde bizim döwletimize gaýtalanmaly. Şunun öňüne nädip almaly, şu zatlar barada oturup pikir alşmaly. Indi ýene de bir aýtjak sizden gelýän ýazýan zatlaryňyzda, kommentlarda zannet sorýanlar, Han Murada köperak çykyş edýän. Ýagdaýyma görä men çykyş edýän adamlar. Ýöne şular ýurdun içindäki ýagdaý has agyr, şoň üçin köp wagtym şo tak sarp edilýär, telefon görün ýa ýene başga adamlar bilen ýurdun daşyna edilýän maslahatlar bar. Men hemme zady ýetişip bilemem. Ýöne çykyş etmek üçin, size çykyş etmek üçin ine şu sayt açylýar, şu sahypa. Siz çykyş etmeli şu taýda. Hawa, sağ bolun, Taňry ýalkasan. Ine bir ýylda ýetmäk ýam 350 bardy çykyş eden adamlaryň sany sesi bilen ýa ýüzi bilen. Döwlet bizinki, hemmemizinki. Siz çykyş edip aýdyň şo taýda öz pikirinizi. Hökmen diňe men aýtmaly, hemmemize gerek şol döwlet. Şeýlemi? Şol ýurt, şol watan, şol toprak. Şoň üçin çekinmäňde çykyş edin, aýdyň öz pikirinizi. Näçe gowy boljak? Şu ýollar aktar. Nädilerne gowy boljak? Nädip biz 5 vilayet, 5 togan bir millet bolup agdy bir ýaşamaly. Nädip täze döwleti gurmaly? Hany ýaşlar gurup täze Türkmenistany. O taýda näme üstünlik bar? Olarda näme kemçilik bar? Nädip bileleşip işlemeli? Ol agdy birlik zynjyryny nädip dowam etdirmeli? Bara bizde palajitil mesalalarlyk göreller. Çykyş edin watandaşlar. Durma. Kime seredýäňiz, kime garaşýaňyz? Sizin her biriňiz şahsyýet. Şeýlemi? Döwlet sizin her biriňiz. Diňe menki ýa onky ýa bir belli adamlaryňky däl. Şoň üçin oň aladasan bizinki. Hemmemize den. Gelin şu zatlaryny bilelikde edelim. Täzeden başlary öňkü ýalňyşlyklardan dogry netije çykaryp. Indi ýene bir aýtjak bardym, şol Türkiýede döredilen ýaşlaryň dernegi bar, gurumasy. Men şu dernek sözüne görüşüp bilemek da watandaş. Şo guruma, ine öňüňizdäki ýekşenme güni aýyň 11-ine sagat 10-na İstanbul şäherine bir tanışlyk üçin çay içişlige adamlar çağırýar. Eger kimin wagty bar bolsa, mümkinçiligi bar bolsa, isligi bar bolsa, gelin şo ýere ýaşlar bilen tanışyp bolarsyňyz ýerinde, olaň pikirini öwrenirsiňiz, öz pikirinizi aýdarsyňyz, tanışyp bolarsyňyz, birek bilen, ýa türkmeniň sözü bar, insan haýwan ýysgaşa, insan soraşa diýe. Ine birek soraşyp, bilişip, tanışyp, ine şeýdip, şo bilenem ine biziň bir umumy bir milletlik duýgumyz dörärdi. O birimiziň öz kölegämizden teskinip birimizden gaçyp berjek bolsak, onu biz haçan biz bir bütöw döwleti gurar watandaşlar. Şoň üçin hemmäňizden haýyş, kimin wagty isligi bar bolsun, şo ýere baryň diýince alşgyny, o telefonlaryny, adresini, ýerini ýaşlaryň özleri goýarlar. Men çykyşyň aşagyna da ol ýa-ni saparaga bilen ýa interwiu geçirdik, söhbetleşdik. O taýda goýarlar, öz halkyň sesi programasyna goýarlar. Gyzylalma ýa-ni gurumasyna goýarlar. Görersiň öňümizde 11 neçeli wagt bar.
Yazın barın tanışın ogu. Yuvaş-yuvaşda nesulatlar yolu koymalı. Ol açılan yankı dernege ilkinci registrasiya geçen dernek emede Türkiye'de Türk vatandaşlarımız Otayda yaşayan, Türkiye'de yaşap veren vatandaşlarımız var Türkmenistan'da. Şolar tarafından, yaşlar tarafından kurulan dernek yönü Türk rayetlerim şunu lokan kömek edip durlar şunu kurulmakta. Olurun Tanrı yalkasın. Barın yerine görün bilin olan maksatnamaları näme edip boljak bilelikdi hemmemiz üýşüp şu ýaşlar bilen Türkiýede yerine ardyňyza aýtma hiç bolmany bir ojak açyldy şu taýda. Ene dama köl bolar diýilşýär, ana o taýda ýene bir ofis açyldy. Barın görün sonra öz pikirinizi ýazarsyňyz, aýdarsyňyz. Onda näme watandaşlar şu günlükçe sag oturuň hemmänizin öňünde saglyk. Indiki efeýde duşýança saglyk görüşelim.